Geçäsi yurttaşlar, hoş geldiňiz sizler. Esenlikler oňa diýili. Yurttaşlar şuňam bizi şöyle bir mesele var da, sosyal medyada ýani Türkistan bölgesiniň ýani Merkez Aziýanyň yurttaşlarynyň Russiýa işe gidenlerinde ýani şu taýdaky hak hukuklary barada bir nemesek durup geçdik da. Da Tineden o sağ arada Resem Havar kanalda da geçti. Bizim Türkmenistanlı studentlerin Hatay'dan nahil diýelim. Mesela dörenmegde yurt nemede Rusya Federasyasynda buların soňam jogapkar adamlary diýip pasolly böyle ondan ilçili diýip aýdylýar da endi. Soň beren tepkisi ýa bermedik tepkisi yurdun yani Türkmenistan'ın devletlik kuruluşu var deyip görkezýän bir nemesi var da Daşary işler ministri ya da şonuň zamlary olaryň halka açıklama etmemesi şaýda nämen indi deňeşdirjek bolan indi arada ene Kırgızstanda şonuň ýaly mesele çykdy. Kırgızstanly watandaşlaryň Russiýa Federasyasynda düşünmezlik diýilýän ýa-da ýörüýte baskı edildirme olara şonuň üstünde ýani Kırgızstan parlamentiniň deputatlarynyň biri özüniň ýani wezipesini ýerine ýetirýänligini görkezýär. Olup nähilerde görkezýär. Ýani hökümete basçy diýär. Hani Daşary işler ministri näçin bu waka tesir alýar? Näçin watandaşyny geçkanok şonuň ýaly terde aýdyp geçýär ýani aýdyp geçýärinde de ýani hereket ýani jogapkar bu meseleler näme sebäpden näçin baskı edilýär şonuň üstünde deputatlyk wezipesini ýerine ýetirýär da. Instada yurttaşlar 2000 bir video var şonu izlap geçden onun üstünde dowam eder. Jön ele mындай taksaydagan, aşpozçu bolup işlegen bizdin mekendeşlerimiz Monçoda jön ele barıp es alıp atkан jerinden suroo sopukta joga jön ele omon menen jadagı дружниктер gelip japayıçılıkça, zökürlörçө sabap bizdin jarandardy. Jörmöneti oşol jerde kordody. Janagynda açık kalemperlerdi jarım kilogram jedirdi deyt. Jön ele. Emnege dese sizler bizge jakpayсыңар деп. Эмне бул стратегиялык өнөктөш союздашпыз деп Евразияда отурабыз биздин жарандарды аябай мындай жапайыларча кордоп атпайбы? Сиз айтып атасыз 70 тиги Орусиядагы биздин 70 000 мигрантыбыз ошондой кордогон жок кайтып келгени жакшы. Мына ушул жерде иштесин. Ошентип коруп алып, мына ошентип жанагындай жерде тамекилердин баарын бырчалап жанагы оозуна жедирип атат биздин мигранттардычы. Мынчалык элибизди мындай тентиткенибиз аз келгенсиз мындай кордо болсо унчукпай тымпыйып отурганыбыз болбойт да. Мен Тышкы иштер министрлигинин реакциясын көрдүм мен. Ушундай болду, маалымат берип койдум. Ал маалыматты элдин баары билет. Ошентип коруп алып, ошентип Орусияда жүргөндөн көрө өзүнүн мекенибизге кайтарганыбыз жакшы. Сакалдарын кыркып атат ошол жерде. Мына менде бир 50ден ашык видео жөнөтүштү. Бүт ошол жерде ишкер балдарчы. Спорт залда кыргыз ишкер ачкан спорт залга кирип алып, уруп ошол жерде. Биздин жарандарыбыздын кабыргасы сынып, ийектери сынган жарандарыбыз бар. Ары жазалбай коркуп отурушат, мына сүйлөсөк, ыйлап атышат. Ары жазсак бизди ушинтет деп. Эми эмгек социалдык коргоо министри, Тышкы иштер министри эмне кылып отурасыңар мен билбейм. Эмнеден коркосуңар? Жообун бериш керек аларга. Эмне эгемендүү өлкөбүз биз. Анчалык мындай мамиле болбойт. Мына жерде ошондуктан бүгүндөн эгер geç kalsaňar bilbeyim, bu ministrlerin bardığının anda kızmat orduny garaşypyz gerek biz anday ministrin emne gerek var bizge papke götürüp jön ele жүрө bergen ministrlerin. Teň ata süleşpeýsiňar barıp. Görüşüňiz ýaly Kırgızstan parlamentiniň deputatynyň hereket etme ýa-da wezipesini ýerine ýetirme demesini görüňiz ýaly görnüşini, hereketiň özüni indi şu taýda bir deňeşdirme etjek bolýar da, ýani Türkmenistan bilen Kırgızstanyň ara tapagy diýilýär.
Indi ikisem postsovet urtlara değişli saýyl döwürde. Bile bir saýylyň içinde bolan ýöne işleýiş düzgünligine biziň halk maslahaty ýa mejlis ýa bir näçe mejlisde bir ýalňyşmasam 60 ýaş adam belki ýalňyşlanmam bolmamy mümkin. Şo töwerek aşağı ýokary şo töwerekde ondan soň parlamentden diýen halk maslahaty diýip ýokary organ diýip görkezýärler. Yani halkın üstlegi ýa-da referendum kanun çykarjy Şotaýk gazetden adam döwlet gurulşlarynyň hemmesinden diýip görkezýärler da, ýani döwlet gurulşy barmyşdyn diýen nämeni benany ýani görkezmek üçin prokuraturadan adam ýetýärler. Her bir pudoň ýani döwlet diýip adlandyrılan gurulşlaryň hemmesinden adam ýetip ýani kaçmada kaziýetler, onuň deputatlar, onuň ýaşullaryň marmutaýda il ýaşulty, owa ýaşulty diýen bir näme ütüş atlara mar olaryň. Indi bularyň iş edişi bilen Kırgızstanyň deputatlary iş edişini görkezýär. Biziňkilere tiňetseňiz ene o ýöritäň içinde işläp görmek ýa-da parlamentiň garasyndan seredip görmek nämedäl-de daşdan tiňedenlerim görnüp durda. Yani Türkmenistan'ın deputat diýip adlandyrılan ýaşaýjylaryň iş etmeýänligini. Diňe şol el çarpmak bilen plan şeýle kanun kabul edildi diýenlerinde el çarpmak bilen ýetinýändiklaryny ýa-da bulara berilen nähildeki wezipe şol diňe el çarpmak üçin ýetip bilenler bu. Ýa-da bu wezipe näme? El çarpma wezipesini bular bir halta un bäşkile etesatdylarmy? Buna nähil pikir kelläňe gelse ýakşy durda sebäbi deputat diýilen adam bir halkyň behbidine ýa-da ýurt behbidine bir kanun çykarar, konstitusiýa esaslanyp ýöne biziň ýurdumyzdaky ýani rejimiň içinde beýle ýagdaý ýok da şol ýokary sowet diýip bir wagt bar eken da Soýuz döwründe şonuň düzgünligi bilen içindäki düzgün işleýiş düzgünligi bardyr ýa-da näme niýetlendir, nähili ýagdaýda işlemeli. İçiniň düzgünleri kime öňünde jogapkärçilik çekýär, kimden jogapkärçilik gorýar, şo ýagdaýlary edil şu wagtky halk maslahatyň nämesine meňzeşdi. Bu taýda nämesi ütgeşgirak diňe öň rus dilinde atlar bolan şu adam Türkmençe diýip goýulan atlar bar, ýani Türkmenistan türkçe türkçesinde ara tapawut ýöne sistema meňzinet bilişime görä ýöne şo sistema işleýär, ýani merkezleşdirilen yönetim sistemasy, idare etme sistemasy. Belli bir adam öňünde jogapkär, birden oturuşda oturýarlar ýer tutup, halkyň milli baýlyklaryndan ýa-da başlaryndan aýlyklaryny neme dip ödenip, ondan soň beýleki ýeňilliklerini ulanyp ýöne ýani bir söz bilen demlärinde deputat sözüni garalap oturup bir nemeler bar, ýani ýaşaýjylar bar da. Indi bilgi almak bilen ýa-da okamak bilen, öwrenmek bilen Türkmenistanyň şu sistemasynyň ýani halkyň behbidine işlemejekligi görünýär da, ýani şo düzgünde getirilen ýa-da oturdup goýdulan el çarpmaga ruhsat berilen galan ýerde sesiniň ýoklugy, güýjüniň ýoklugy, bu sistemanyň halkyň behbidli
tähwilinde işlemeýänligi barkady. Näme üçindir diýene bütün Merkezi Aziýa diýip öňküde şu wagt edilen Türkistan bölgesinde Türkmenistan edil nähili baryn gaty edilen ýagdaýda gaty ýenjilen ýagdaýda. Ýa-ni Kyrgyzstanly deputaty fin eden bolsaňyz gönüden göni öz wezipelendirilen ýa-da öz üstüne wezipe hökmünde alan jogapkärçiligini ýerine ýetirýär. Ýani döwletiň bir gurulşy beýleki gurulşynyň hasap sorýar, ýani hökümetden hasap sorýar. Näme üçin biziň ýurtdaşlarymyz ýurtdaşynda ezilmeli, nähak hukuklar bozulmaly. Üstesine de ýene ahirinde hukuklar bozulan soň üstesine de ýene günahkar edilmeli. Şu hakda Taşary işler ministrligi bir döwlet gurulşynda näme bar da guruluş bar. Şondan hasap sorýar. Bu eýem ýanky deputatyň iş ahlagy diýen bir zat bar da. Şonu hem ýüze çykaryp berýär da ýani. Özüniň jogapkar bolan ýani wezipelendirilen işini dowam etdi. Ýani nemesi bilen ak ýürek bilen ýani öyle edilen aýdanda ak ýürek bilen dowam etdi. Ýani borjyny ýerine ýetirýär diýip. Bu hakynda kardeşler haýsyňyz näme diýip biljek? Şeýerde durýan. Bana berde el kaldırılan görünen okbolin. Oğuzhan kardeş buyur. Parahat kaldırdı, sağ olun. Parahat berildi. Tamam ya Parahat kardeş buyur. Sağ olun kardeşler. Sevdiğiniz esenlikler. Uğudeyli. Sağ olun, aman olun. Ve Akkürük'ten del. Nereden? Hak eklici etmeli işi sol. Şol alyan aylığının pulunun hakkını vermeli. Her bir deputat. Akkürük'ten işletmeli yok. Hükman etmeli borcun sen. Şunu etmeli. Halkı uğramadan. Halk halede seni. Türk bunun kalak otomobil çarpıp kaytmanlar. Boş hali kalıp. Bunga deputat yok. Deputat olsa hükman halk içinde gidip halkta näme arşikayet var, közünen tarapy, näme diýsen ok, näme halk közünde şu atary orta çykyp çoň şäheri öldürilýär. Türk bunun oňa yok. Öňler Kırgızstan postsovet, Kırgızda da yoktu. Önünni Kırgızlar janlar başladı. Namına suw ýürýär, gan ýürýär, bildirýär azık adam gelişýänleri. Şeyde aýdy bermeli, öňüm kän dolandyr. Orta Täjikden Kırgızdan oňa gelýärler. Türkmenistan şunu Kazakda Kırgızstanlar dili getirip başladılar, dillerini başladılar. Bizimkiler näme diýär? Türkmenistanyň deputatları näme diýär? Türkmenistanda yok bu şoňa alyp. Taşyurdan çykyp ýurtdaşyna çykyp közünýän, ýa milisiýalar urulup söwülüp ölüp bitýän ýokmy? Türkmenistan tersine. Bular gaýta şu Orusýada uýşgur edýärler, aýalan adamyň içindäki Türkmenistany boşaltmaly. Şoňa kömek edýärler. Bular halka düşman, halka görüp, halk düşmany bular. Deputatlar halk düşmanydyr. Halky kimsenin dili getirip bilmesen, közünýän tarapyny aýtmasaň, bilmesen, hükümetin öyle çağırın orada bilden, komşun günü bilmesen, onu halk düşmanı olmakdır. Milletini düşmanını etmek. Yurttaşından kimsik gaydiyanlar gözlemem. Vatandaşlar, dönük deyip bana şu deputatlar var ya şu atki, Götüpan Berkli, parlament var, bel çarpıp gaydiyanlar, ama sonra halk dönüğüdür. Sen geleceğini sonra yok diyendirler. Giplemen, aydıp bilmen, gürlep bilmen, 5 manat parası, 5 manat pulu satıp bir ödünü.
şolardyr. Biziň geleceğimizi, ýaşlarymyzy, agzylygymyzy, mertligimizi ýok edýänler. Şolar aýtmalylar, şol Türkiýede näçe adam öldü? Ýa çıkyp aýtdylarmy? İkinci Türkmen deputaty. Öldü näçe adam ne Orsetden Staropol şäherinden talipleri okudan çıkarıp deport ettiler. Başka yerden periyot vermediler. Şonu kim aýtdy? Hiç kim aýdyp bilen ok. Kim aýtmaly aslında şonu? Ana şu deputatlar aýtmaly. Ýerde oturup Gorjy Bejletiň işgariýa halata çıkan tet aýtmalylar. Ana şolar dip halkyň haýlan deputatlar aýtmaly. Bilmeýänler diýen bilýärler, bizden gowy bilýärler. Bizden gowy bilýärler. Ýöne lal ýaly. Sorawa jogap ýok. Olar oňara şeýerden bu goňgozy şol oturuşa boş dursun. İşte satınlar. Dinleyeni toğaydarlar. Aýtdyk dinlemediler. Dinlemedi işiň taşla. Dinlemedin ne gerek barmalylar şoňa. Dinleýän okmy, seni etkiren okmy? İşiň taşla barma. Meşise kalli. Türkden halk az ölmendir, senem ölüdüň ýok. Senem Türk aýdar. Halk döwünü bolup bermeden içinde. Halkyň kemçiligini gözüne tarap aýdyp bilmejek bolsaň, sen halk döwünü öýdüň. Taşla işini gerek galaňar iş. Awraň açrýar. Deputat sözüniň awraň açrýar. Deputat sözüniň. Awulmatan sabırnan menden bu kadar. Yine üstüne ettir. Öyle sağ ol. Ozkan kardeş buyur. Salam kardeşler. Salam o değil. Hiç yaşı. Şu deputatlar var arada da benim bir kağıdaydık geçeyim. Şu Kırgızistan'ın deputatı çıkıp aýtdy da bizim oğlum yigitlerimizi vurdular, kapırgalarını dövüp, eňeklerini dövdüler, atip, ortaň amorlar deyip dile getirdi de. Ýöne şolaňam daşary işler ministrininden ses çykmady. Indi şu näme de bolsa öýet halkyny edýän işini birazjyk şowundy da arkatynda durdy. Biziňkilerden eger hiç birine ses çıkan nokta bugüne çelli. Ýöne hakykatdan halkyň şu durum düşmesinin öňüli sebäbi şolar. Diýmeli bu %80 göterim ýurdun daşyna aklyny edýär. Näme üçin böyle? Dile getirmeli deputatlar. Halkyň agyr günäsini ýa-da bir agyr borjyny siz deputatlar boyuna gidipdi da şu başlaň. Öyle halkyň taýlan seçen halk nemesi bolýar, deputat bolýar. Ýöne bular halk seçmedi, halk tananok deputatyny. Şoň üçin bular şu addyňa buyruk bilen edýärler de. Ýokardan gelen buyruk bilen ýöne bu buyruk soň halk muny günäňizi bagyşlama diýip düşünýän. Halkyň ajysy gata agyr deger size. Dermiň altyndan galkypam bilmersiňiz. Şu an size ýokardan buyruk berýärler, olara ýurdu terk ederler. Taýagy ýenem siz bolarsyňyz. Ine deputat bolup borjuňyzy ýerine ýetirmeseňiz soň biz ýokardan buyruk bilen etdik. Şeýt diýdiler. Ony ýöne halk o ajy nemäni hiç kim günäňizi geçmez diýip öňünden şu wagt duýduruş berilýär size. Başarmaýanyň taşlaň işinizi. Bu da sizi bir iň ulur agyr günäden alqalar diýip düşünýän. Ýöne işiňize soň berseňiz gowy bolar. Halkyň beýdip ajysynda nimetmäň ajysyny sizden çıkarar halk. Düşünen güni, halk düşünen güni ajysyny sizden çıkarajakdyr. Açıktır. Ne kadar Kırgızistan birisi şonça deputatyň içinde birisi çıkıp seslendi da. Sizlere magzyňyza suwaly oturmagyňyza birazjyk seslenin, bolmasy işiňizi taşlaň. Bolýar şu ýerde duraýyn men. Sag bolun. Öyle sağ ol. Gezek kim kamağa bäzen el galdyranlar görünen ok.
uygulama. Arslan'da gezek. Ola, kardeş buyur. Ya özümden bildim şu mendeliğini. Esenlikler kardeşler. Giç yaxşı ildeşler. Benim şu Telegram haber kanalda çıkan haberi okadım. Şu tayda men ünsümü çeken zat yani Janarbek ayenimendi. Şu yankı deputat ilk ülen aydan sözü şunu aydıptır da yankı Rusya'nın amonları yigrençli göz ülen urup yenciptirler seredin. Şolaran bir vakti Orus goğu dep yürüyen milletti. Emma Orusların amonlarının yigrenç bilen yan Kırgız halkını uruşunu dile getiriptir de şotayda şolara acı kalampır diler, onu yediriptir, çilimi yediriptirler, yenen bir satlar. Garaz okasanız ildeşler şu Telegram'da haber kanalda var. Indi ikinci açacak oltanız adım. Şotayda 70 bin Kırgızistan'ın ildeşi Rusya'da işlep yaşap yürüyenliğini dile getirdi de. Seredin bular bilyen eken neçem insanı vatandaşının Rusya'da işlep yürüyenliği. Bizinkilerde varmış o statistikası. Neçem insanı gidip yürüyenini bilen bizim vatandaşlarımızın bilmeyerler. Ondan sonra yenem ünüsümü çeken zat şu yankı deputatta bir millilik duygusunun varlığı göze görünedi. Ondan sonra hem yankı Kırgız halkı hem yurt meselesine gelende ya şunu hükümet meselesine geleninde bu siyaset hep kenara çekilip duran bir halk değil de bular. Ne mi olsa da bir 4 gezek prezident almıştıran bir millet de bular. Bular geri gelende birlik olmayı hem bile düşünediler. Yani bizim oğlanlar, bizim illeşlerimiz yalı yurt meselesinde hem kenara çekilip durupturlar da hazır köpsü. Ulu böleği. Onun yalı değildir. Bular o havarlarda zatta görendiriniz yadınıza düşendir illeşler. O köşkler neçe barıp ağdar buğdar ettiler. Yani prezident olanlarının. O şeyleri gülen garaz gepin kıskası halkta güç varlığını bilir. Halkın şarpığı ne eldiğini hem bilir. Şunun yalı bir deputat bu. Hemen şotayda yine bir zat aydan yeri Taşar İşler Ministerine aydıptır da seredin. Tutmalı yerini biliptir de bizinkilere mi edir şon yalı? Taşar Yurt Ministerliği sessiz oturana. Olar dem şon yalı sessiz oturan seredin. O deputatlar bizinkilere kardeşler yankı açınız yalı özlerini halka seçmedi, saylamadı. Bular hazırki rejim getirip ot kızdırıp oturan adamlar. Neme Haysır Raziyez'in nöbetçisi yenen bir zat. Bizdeki deputatların bir autobiyografiyasını okasanız hem yüreğiniz bulana deyin. Gerçekte hakikaten hem. O garaz neyli olsa da berde halkın yankı hükümet meselesinde ya bir yurt meselesinde kenara çekilip durmayanın bir rolü var bu deputatın geplemeyinde. Ben şeyler düşünen şulara koşayım dedim. Sağ olun. Ola, sağ ol. Indi gezek mümkün. Yine görünen nokta mı var? Hemen ben de gezek söz alayınında. Esenlikler, yurttaşlar, kardeşler. Bugünkü tema deputatlar hakkında da Türkmenistan'da. Yani ben doğru ortadan başlayın deyin. Türkmenistan'da deputat yoktur. Yani bizde yurt yok. Bilmez adam formaline bari alavet görközüyle. Şunun için hem
Ama hazır Arslan kardeşim aytıp geçti de. Bolanda şunu etdilerdi. Yani bizim halkın gelen ýagdaýyny görkezýär aslında. Bizim halkımız o dereceye gelipdir. Diňe sudur bolsadan bolýa bu halka dip karar beripdirler. Yani bu da bir utanç. Bizde deputat yurdun yokluğunu näçe gezekden araýdyk gelesler. Düýünden yurt yok. Hemme zat kagızdan yasalan. Şonu aýtjaktym. Hazırlıkça son. Ýene-de söz alan sağ olun. Öyle sağ olun. Indi kimin gerek? Yine bunun vakti. Olya yaşka Murat. Buyurun yaşka kardeş. Şu bir wajyp bir meseleni gozatykda şu deputatlar barada. Aslında deputat her vilayette, her etrafta bar. Bar diýerler, biz göremezdik, bilemezdik. Kim saýlapdyr bulary? Munan bilemezdik. Etmeli işleri näme? Olaryň bilenek. Ýöne barýarlar bir ýygnak bar diýip, şo taýda oturup el şarhyp gidýärler. Deputat aslında näme etmeli işleri? Olar halka seretmeli. Halkyň içinden çykan bir wekil bolar. Halk nähili ýaşaýar? Şu halkyň näme derdi bar? Meselen bir näme etragyň bir deputaty bolsa, şol etragyna näme ýetmezçilik bar? Näme kemçilik bar? Şolaryň üstünde işlemeniň derdine gaýtam. Bir deputatlar ýöne bir bardy meşek, geldi meşek diýerler-de. Şolary ýalygyrak şo aýlyk alyp halkyň puluna nämet bir aşap berler, öldüri. Gymmat başyny minip, gowy iýip içip. Halk bolsa da daşary ýurtda sürünip ýör. 70% daşy 60% ýurdun daşyna. Bular näme üçin bir tema barada hiç kelam söz açmýarlar. Bizim şular ýaly ýagdaýymyz bar. O halk daşary ýurtda işläp ýör. Muň sebäbi näme üçin bir deputatdan kelam agyp ses çykanlardyr. Şoň üçin ýa-da bir kardeşimiz aýtyp gitdi. Şu deputatlardan ses çykmasa diýmek ýok diýmek. Ýok ýani. Ady barda özü ýok diýerler. Şolar ýalyk bizim deputatlarymyz. Indi bular täze Türkmenistanyna şu eden etmişleri üçin şu halkyň şu ýagdaýda sürünip ýöreldi daşary ýurtda kimse ölüp ýör, kimse keselläp ýör. Muny görmeýän bolsalar täze Türkmenistanyna şu deputatlar kellesini ýalaňaçlap jogap berjekdir halkyň onda. Hiç gaçyk şunu aýdan edim. Kardeşler, sağ olun söz bereňiz. Doğru sağ olun. Bayram geldi kardeş. Buyurun. Geçiş kardeşler, selam vatandaşlar. Benim şu deputatlı mesela men düşüncemi benim aylık geçeyim bildiğimden. Deputat demek mençe halk bilen hükümet arasındaky araç bolýar-da. Halkyň kemçiliklerini ýa-da aýdyşýar. Arasında araç halk bilen hükümetin arasında araç kemçilik ýerde haýsy etrafda haýsy vilayatdan bolsa şol deputatlar bar da her ýerde. Yani biz onu tanımayız. Yani şolar halkın kemçiligini hükümete yetirip uğrunda algamalar adamlar da. Yani gıyran hatta kardeşler ayıp geçişler bilen deputatlar edil bu içinde tanımlığım edil doğru ayıp etrafta kim var tanımlığım yani edil ekranda adam demir hükümet yanaklarında adam barkalardan yaşar hükümet üyelerine karar çıkarsa şuna yerini çarpıp karar kabul etmeleri ortaya yerini kaldırıp sonunun başka umurları işleri yok. Başka bulan etmeli işken görüş o yankı ayetçi yavi Karastanlı deputat
Kırgız vatandaşy öz vatandaşlarynyň aladysyny edip ýa-da şowranlary ufyga gorluk çekip buran ýurtdaşlaryna diýecek ýa. Ol deputatyň etmeli işi ol hakyky alyan şolatda wezipetiniň etmeli işi daşa. Ýurtda şeýle bolmadan ýurtda ýurtdaşynda Boşun ýa Türkiýede bunlar çylyň ýa-da geçen ýylyň para üstünden näçe vatandaşymyz ölüp kabul edilmäçeri bu hezirler malalarına ýazandylar. Yani hökümetimiz onlardan işem ýok, habaram ýok, ýaly iş ýok. Deputatlar üstelik hökümet demetmeli deputatlar azık hökümete sözünün bağlılığını bildirip batış edip solatlar burada yurttaşlarını yurdumda alındırmalı. Ulan kendinden gelecek rahatlar da şolar. Yani kıyanatak öyle rahatlar yurdumuzda yok. Sonuçta deputat karamelen dedim şol azıcık alyan aylığına oturucuna azıcık şeyler diyecek olsa azıcık halkın alatasını etmeli. Yurdun kemçiliğini etmeli. Şöyle deyip düşünüyorum. Buraya sağ olun Hadir. Öyle sağ olun. Kardeşler söz alacak var oldu. Yani sağ ol. Sözleriniz için. Yani kardeşimden et geçti de bir buyruğu buluğu edendiler deyip de bulan öldürü kanun çıkarıp buyruk koyman adamlara. Deputatlar. Deputat birinin buyruğuyla kararı verecek olsa deputat doğru mu? Deputatlar öldüğü kanun çıkarmalı, buyruk vermeli. Kanun buyruğu boylayacak olsa deputat olmak hem boş dolu olsunlar onu. İşten tavşasınlar olmadılar. Şöyle nimet birliğine bile noktalar Türkmen'e Türkmen deputatları. Boş il çarpıp kaydıp ağırlı bir uğraşanlar. İki deputattan nimet birliğine uğraşanlar. Neyem şu ayrı kırlıya. Halka denetmeli avlar. Halkın gözünün tarafını. Gaz yok mu oğuzuna, soğuk yok mu, yol yok mu, su yok mu? Şunu denetmeliler. Türkmenistan'da bir hükümetin, devletin hakkının yoktuğunu anlatacak. Yok. Hiç saat yok Türkmenistan'da. Ulan onu vuracak. Yukarıdaki başlarına vuracak. Deputatlara vuracak. Hem de vuracak. Halk için şunu bilim gözü eden yok. Halk olay, halk taraftarı, halk var. Azıcık oğlumların bir iki gece ağır bilen orta. Yapılan bağ vuracak oturulan kuklu. Olu vatandaşlarına açacak komşular. Öyle sağ olun. Söz gezeyi mende yalı. Öyle buyur. Indi men şu taýda aýdasy mele zat şu Janarbek Akkaýew şu Kırgız soýdaşlarymyzyň deputatyndan öwrenin görelli alın diýjek bizdeki deputat sumaklara wezipesini boynuna alan yankı borcunu neyle yerine yetirişini öwrenin diýjek. O şu hem ulu olana değil eken 1986 yılın Hays ayında hem doğulan adam eken. Şimdi bizlerdeki deputatlar halka neyle problema döredilip duran bolsa şoňa döredilmesine koşup beren adamlar bular. Sebep köpüsü ayda da ildeşlerimiz palança tanışım var deyip
Şu palanca tanışlarıyam köpsüne şu deputatlar ya deputat olup işlep çıkanlar. O palanca problemin olsa palan bakaya çözüp beremen deyip şoň ýaly işlerle meşgullanyp ýör bizdeki Türkmenistandaki deputatlar goşadyrnak içindeki. Indi bu hem nämeni anladadı? Türkmenistanda döwlet sistemasynyň ýokdugyny bu ýene bir gezek suwut ededi. Suwdam edip durus kardeşler. Türkmenistanda ýa-ni jenaýatkär topar var. Bu hem halky dargadyp, halkyň maşgalasyny bozup, halky garyplaşdyryp, halky jahilleşdirip, halky bilimden uzaklaşdyryp, halky horlap, halky gul ruhunda saklap ýören bir rejim var. Jenaýatkär topar var. Ýene bir gezek şonu suwut ededi. Bizdeki deputatlaryň özlerini alyp barışı, hereketleri diýeň. Garaz bizdekiler diňe halka garşy gurnalan hemmesi bu gulluklar. Men şulary goşaýyn diýdim kardeşler. Sağ ve kimde? Ödügedegi mende. O bizim- kardeş. O deputat diýip birinciden bu oda etmeli işlerini absolutne hiç zat bilen aklar bular. Nol yani. O halk bolsa aç. Muzurdan çörek gözläp berler. Biri çıkıp şunu aýdy bilmedi şu Kırgızstanyň deputaty ýaly. Olany daşary ýurtda bir halk şotaýda amallar gurup ýenjipdir şonu çıkıp aýtdylar. Bu Türkmenistan içindäki problemany aýdy bilen aklar. Daşary ýurtdakiler beýlede durdur. Halk çörek gözläp bir muzur ýaşyklaryň içinde. Muň sebäbi näme? Näme üçin halkymyz şu ýagdaýa düşdi? Näme üçin iş ýok? Näme üçin güýç ýok? Bu zatlar bir aglyna getiren deputaty men şu wagtda çelip görmedim men. Deputat bu barmy, ýokmy, işlän aklar. Absolutne etmeli işin bilen. Halk sürünüp bir daşary ýurtda pasportu zasty. Bulan piňine de der. Ýygnakdyk gidýärler, şotaýdan bir 5 manat tantama karar kabul edýärler. O karar näme karar? O halk üçin bahbetli kararmy? O arada bir çekeleşme de ýok. Soragam ýok, hiç de adam ýok. Elini galdyrýarlar, ýatyrýarlar. Şoň bilen gaýdýarlar bolan bularyň edýän iş. Şoň üçin bizde deputatam ýok. İşleyen sistema da ýok. Hiç de ýok yani. Ady bardy, özü ýok. Mene deputat diýen zady Türkiýe gelip näme etip ber? Bak bizde de bar ekan o. Bularda nähili işleýärler, görüp ýa-da. Diňe halk üçin ılgaýyp işleýärler. Giýje günni ýatmaly. Şoň üçin bir deputatlar ýa-ni bir kardeşimiz aýtyp geçdi. İşin oňarmaýan bolsa halkyň tarapyna näme etdiler? Taşlatdylar işini. Halkyň tarafyna geçdiler. Täze Türkmenistany guraly, täze sistema oturdaly. Eger bolmasa da eden işlemedik, halkyň bahbidini işlemedikleri üçin täze Türkmenistanda halkyň öňünde jogap berjekler. Ştaýdan şulary duýdurýan men. Sag bolun söz bereňde. Ýene de netibet söýderler. Ola. Öyle kiminki kardeşler? Olmasa men dowam edeýin onda. Ine şu wagt kardeşler bolup garaşyp ýani düşünjelerimi aýtyp belgilenmeli paýlaşýar ýurtdaşlarla. Döwlet sistemasynyň işleyen ýagdaýynda, ýani bar ýagdaýynda ýani deputat adam şonuň bir parçasy da ýani döwlet etmeli işi barada aýdylyp geçildi. Biziň ýurtdan ýani Türkmenistandan bir misallar getirildi. Ene şu taýdan ýene diýär bolyn ýurtda bir düzgün oturdulypdyr. Olam nähili düzgün ýani bir adama ýani aýlanyp bir adamyň elinden çözülýär ýa bir adamyň ağzyndan näme çykdy, ak çykdy da gara çykdy da şonuň
aýdany diýeni bir adamlyk döwlet diýil ýa-ni endi döwlet bir adamlyk bolanda döwlet bolmandan çykýar da ýa. Eýamol ýurdun bäkidine hiç kim ýagdaýda işläp bilmeýär. Şöyle ýumşagyrak söwbada Russiýanyň sateliti diýerler da. Ýumşagyrak. Şol şeýlediğini görkezip dur. Yurttaşyndaky ýani dünýäň üzünde yer planetasynda ýurtlar kän dagy ýurdun bäkidine işleýän döwlet guruluşlary nähilýärde düzülen kim öňünde jogapkär deputatlar saýlaýarlar ýa olary öz işlegler boýunça belleýärlermi şonuň ýalyda nähili bolup işleýär ýa işläp bilmeýärmi. Bizim Türkmenistanda şu döwlet sistemasynyň ýoklugyny ýa-ni deputatyň ötaýyk bar ýani deputat gibi özüni atlandyrýan bir ýaşaýjynyň ötaýyk bar görünmegi ýani ýa-da ana bularyň konstitusiýa diýip ýazyp goýan nemeler bardyr. Kagylary şonuň özüm eýem tüzüminde de aýdyp durda. Döwlet guruluşy ýokdugyny, bar güýjüň bir adamda ýa bir adamyň agzynda jemlenendigini görkezýär da. Beýle ýagdaý bolanda türkmen halky üçin ýurtdaşlary üçin hiç ile bähbidiň bolmagyna ýa-da hukugynyň gorulmagyna erkinliginiň, söz azatlygynyň bolmagynyň hiç mümkinçiligi ýokda. Ýene şol Gürgistanyň deputatyň nemesem ýa ýakynjamyzdaky goňşulardaky bolup geçen nemeni görkezýärler we bizdäkini neme dapmaly. Deňeşdirik göräýmälda ulakan muň üçin bilgi bilmek gerekmi, gerekmezmi? Hele ýagdaý ýani Türkmenistanda böyle ýene-de bir gezek döwlet guruluşynyň ýoklugyny ýani yerli halkyň ýurdun bäkidine hiç ile guruluşlaryň işlemeýärligini görkezýär. Guruluşdy görkezýärler. Ýöne düýünden ýani çürük sistemada işlemelen mümkinçiligi ýok. Gitgide her wagtyň geçmegi bilen çökmekligi ýani gidişat aşaklygyna diýär. Demek ýani mümkinçiligi ýok da ýani. Bir ýerde durjak gumany ýok da. Gitgide wagtyň geçmegi bilen çürek barýar. Diňe halkyň ýanyna işläp barýar da. Şöyle ýagdaý oturdulan da ondan kim bile daşardan pul bilen ýani uzakdan bir de gözetimize ýakyn bolup ýurtlarda ýa Rus Federasiýasy şu taýdan pul bilen upravlat edilýär ýa şu taýdan öwredilýärmi ýa-da maslahatçylar gelýärmi şu taýdan. Onu her kim düşünjesine galdy da. Edilmek üçin de şeýle ýagdaý bolup görünýär. Şeýle ýagdaý ýani dogry görünýär. Şeýlerek kardeşler gaýtjaklaryň bolsa bolmasa jemläbem elbet bolýar taýdan. Men bir beşgaça söz alsam elim galdyrdım. Aha, buyur. Indi şu nemede var da halkımız deputat diýende näme gözeňine gelýär? Bizem ýa-ni ýaşka aýdyp geçdi ýalňyş bolmasa. Biz deputatyň nämelerini şu ýere gelip bildik diýdi. Hakykatdan bizem şoňa. Türkmenistanda deputatyň nämelerini bilemiz ok. Indi bilmedik zadymyz talap edip bilmeýärse. Indi näme üçin talap etmeli diýip soragam çykýar. Halk deputatyň roli, etmeli işi näme? Diýip näme? Dünýäde ösen ýurtlar bardyr. Ya da ösüp barýan ýurtlar diýelim. Ya da demokratika ýurtlar. Diýen ýurtlarymyzyň hemmesinde
gurucu neme gurucu meclisem oldu. Nemeler vardır. Kanun işleyendir. Esas üç güç ayrılığı. Üç sağanak güç ayrılığı kanun çıkarcı yerine getirici sud tip. Şonlar işleyendir ve deputatlarım güç kanun çıkarcı nemesine giriyor da ayağına giriyor deyin. Bunu näde bir işleyişini, näme gerekligini, näde saylanýandygını, o ediyen işlerini, hemme nemelerini bilmemiz gerekli. Bildikten sonra talap edip bilers, ya da deňeşdirip bilers deýin. Şu wagt ýurdun içi bilen, ya da daşarda ösen ýurtlar bilen. Şonu aýtjakdym, ýani halkymız, men bilýändir öýdem ok, ya da bilýän olsa da az nemesi. Prosendi bilýändir, az göterim bilýändir diýip pikir edýän. Şonu aýtjakdym, sag bolun. Öyle, sağ ol. Hova yurttaşlar döwlet sistemanyň işleýiş düzgünini bilmek üçin şu ýurdun tinedik göre şu ýurdun halky eli işlemi, hukuky goralýarmy? Federatlyk erkinligi barmy? Şu ýurdun webp diýerlerdi ýani. Önümçülük ýagdaýy nähili? Ya teknologiya ulanyp bilme mümkinçiligi nähili ýagdaýda? Fiine bilersiňiz. Ondan da saram nähili ýagdaýda biltäwler ýurtlaryň konstitusiýalaryna okap bilersiňiz. Şo taýda da döwlet uruşyny has nemedigi görünýär da. Ýani biliňiň üstüne biligi oşan diýseňiz. Täze Türkmenistanda da nähili düzgün görmek isleýär. Ýani hukuk goralmakmy ýa-da demokratik tip ulanýarlar da ýani. Erkinlik bolmagy, söz erkinligi bolmagy, ýani öz topragyna eýe çykmagyň, şahsy önümçiligiň bolmagyň, şu zatlaryň haýsy ýurtlarda bar bolsa, şu ýurduň düzgünni öwrenmek gerek bolýar da. Ýani ýa-da ine ösen döwletler ýa ösüp barýan, ýani ösen döwlet diýmände ösen ýurtlaryň ýa-da ösüp barýan ýurtlaryň demesiniň öwretim sistemasy bardyr. Ýani bilim diýip aýdylýar da Türkmenistan türkçesinde. Ulanýar şo ýerlerden fiine bilersiňiz. Onda da belli bir netije gelip bilersiňiz. Häzirlikçe onda kardeşler söz alacak ýok bolsaýdy. Soňra biler. Merdan kardeşim biraz bu zat koşup geçeyim mümkün bolsa. Ben şu taýda şunu aýtjak bolýan. İldeşlerimiz hem düşünendirler. Döwlet sistemamyzy gurmamyzyň nähili wajypdygyny mı diýin, şonu gurmamyza bizler borçlydygymyza ve hemmemizin hem yurttaşlyk bir borcumuzdur şu döwlet sistemamyzy gurmamyz. Gelecekte öz nesillerimize kalacaktır. Nesillerimiz bizimki ýaly köselmeyecektir. Häzirki deputatlar ýaly Goşadyrnak içindeki deputatlar var. Şolar ýaly kukla deputatlar bilen aldalanyp ýöresek, bu bizim bir näle diýsem bir aýybymız diýin. Ýani bizim bir halk bolup bilmediğimizi subut ededi. O yurt meselesinde hemmemiz elimizi daşyň aşagyna goýmaýa borçlymyz ýigitler, ýygyjlar, ildeşler. O şuňky ýaly deputatlara serediňe. Problemin olsa gel çözüp berýän, arzan edip diýip, şoň ýaly zatlar edip ýör. Bilýär olar problemeye düşýämizi. Çünki sistema şoň ýaly gurukuldur. Klient aktaryp ýürýän deputatlara aýryp täze Türkmenistanymyzy guralım. Şulara goşacaktım, sağ olun. Öyle, sağ olun. Kardeşler, gelen için Tanrı'ya kalın. Yurttaşlarım, sağ oturun. O değil, esen olsun.